Şunun için inşallah kavrusalga ziyaret edip cemaatler şu dağları edip durmalı, vesile tutmalı, vesile doğru. Şunu Hudayi Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de ayeti Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha vebtegu ileyhil vesile. Ey iman getiren adamlar takva olun, Hudaydan korkun ve Allah bilen ara, men bilen arada da vesile tutun. Vesile diyem cemaatler Allah'ın yağışı zatlarını, adam olsun, evliya olsun, ya yağışı bir teverrük, bir evliyaların eşiği olsun, şu zatları vesile tutsun cemaatler doğrudur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlarımız Maide suresinin 35. ayetinin düşünürüşü barada kän sorayalar. Öňem bu ayetin tefsiri barada aýdyp geçdik. Has düşnükli bolmagy üçin ýene de bu ayetin tefsiri barada durup geçelim. Bu ayetin tefsiri barada aýtmazdan öň şunu belläp geçmegimiz möhümdir. Bu ayetin tefsiri barada kän sorulmagynyň sebäbi näme? Sebäbi musulman doganlar azaşan bidgatçy soplar ölülerden ötüp geçen weli ýagşyzada kişileriň ruhundan medet kömek dilemek bolýar diýip şu ayeti delil getirýärler. Emma hakykatda bu ayetin olaryň diýýany bilen uzakdan ýakyndan hiç hili baglanşygy ýok. Bidgatçy soplar bu ayeti öz düşünjelerine görä, öz haý-hawaslaryna görä ýalňyş düşündirýärler. Diňe bu ayet del Kur'an-ı Kerimde, sahih hadislerde ötüp geçen welileriň ruhundan dilemeli, ruhlary kömege çağırmaly, ötüp geçen welilere dilep ber diýip Allah Taala şolaryň üstü bilen ýüzlenmeli, dilek etmeli diýip hiç hili delil yok musulman doganlar. Dinne bolsa delilsiz hareket edilmeýe. Her kim öz düşünjesine göre delilsiz bir zatlar orta atıp dursa ol din bolmaýa. Ötüp geçenleriň ruhundan medet kömek dilemek Mekke müşrikleriniň, Yahudilaryň, Hristiýanlaryň, Şiğalaryň şirk we boluq inanjydyr. Islama göre musulman doganlar Kur'ana we sünnete göre ötüp geçenleriň ruhundan medet kömek dilemek ulu şirkdir, imani puja diýendir. Maide suresinin 35. ayetinin tefsirine gelsek, Allah Teala Maide suresinin 35. ayetinde diýär: "Ya eyyuhellezine amenuttaqullaha webtaghu ileyhil vesilete ve cahidu fi sabilihi leallekum tuflihun." Ey iman edenler, Allah'tan korkun, takwa bolun we ona Allah'a yakınlaşmak üçin vesile, sebep gözlen ve Allah yolunda cihat edin. Umid ki halas bolarsyňyz diýär Allah Teala. Ayette geçen Allah'a yakın olmak için vesile gözlen diýäni näme diýmek? Bizi Allah Teala yakınlaştıracak vesile näme? Ayette geçen vesile sözünün düşünürüşü barada Ähli Sünnetin tefsirçi alimleri ıgtybarly tefsir kitaplarına bir agızdan şeýle diýerler. Ayetteki vesile bizi Allah'a yakınlaştıryan taat ibadetlerdir diýip düşünürýärler. Misal üçin Celaleyn tefsirine diýär: "Wabtagu utlubu ileyhil vesilete ma yuqarribukum ileyhi min taatihi." Ona vesile gözlen diýäni sizi Allah'a yakınlaştıryan taat ibadetler diýmek diýär. Tabari tefsirine diýär: "Wabtagu ileyhil vesilete yaqulu watlubul qurbata ileyhi bil amali bima yurdih." Ona vesile gözlen diýäni Allah'ı razy etjek salih amal bilen ona yakynlyk islan diýmek diýär. İbn Kesir tefsirine tabi'inden Qatadan ayettaki vesile sözün düşünürüşü barada şeýle diýenini haber berýär. Wa qala Qatada ey taqarrabu ileyhi bi taatihi wal amali bima yurdi. Yani Allah'ı razy etjek taat ibadetler bilen Allah'a yakynlaşın diýmek diýär. Bunu kim diýär musulman doganlar? Sahabalaryň okuwçysy tabi'in Qatada diýär. Hafiz ibn Kesir soňunda diýär: "Wa hada allazi qalahu haula'il a'immatu la khilafa beynel mufassirin fih." Bu ayetin tefsiri barada ulu alimlerin aydany budur. Bu barada olaryň arasynda ihtilaf, farkly garaýyş ýokdur diýär. Ýagny selef-i salihinden başlap ulu ähli sünnet alimlerimiz bu ayetdaki vesilen bizi Allah Teala yakınlaştıracak taat ibadetlerdigini bir agızdan kabul edýärler. Çünkü insani Allah Teala yakyn edýän we Allah Teala'nın razylygyny gazanýan zat insanyň öz amalydyr, takwalygydyr. Buhari'de gelen kutsi hadiste Allah Teala diýär: "Ve ma taqarraba ilayya 'abdi bi şey'in ahabba ilayya mimma iftarastuhu alayh ve ma yazalu 'abdi yetaqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Allah Teala diýär:
bennäm maňa meniň üçin parzlardan has soýgulu bolan başga hiç bir amal bilen ýakynlaşyp bilmez. Soňra bennäm maňa nefil ibadatlar bilen ýakynlaşar we men ol bennäm söýerin diýe. Ýani musulman doganlar bizi Allah Taala ýakyn edýän we Allah Taala'nın en gowwarýan amaly parzlardyr. Soňra sünnetlerdir. Parzlar, sünnetler we başga da sogap bolan amallar bizi Allah Taala ýakynlaşdyrýan wesilelerdir, sebäplerdir. Ýani ayetdäki wesile tefsirçileriň diýişýäli tagat ibadatlardyr. Ähli sünnetin ygtybarly tefsir kitaplarından haýsyny açyp görsek, ählisi ayette geçen wesileni tagat ibadatlar diýip düşünürýärler. Okap bilýän, dil bilýän, sowady bolan her musulman ygtybarly tefsir kitaplarını açsalar, Maide suresiniň 35-nji aýatynyň tefsirini okasalar, özlerim buna göz ýetirerler. Emma gynansak da bu azaşan bidgatçy sowaplar bu aýaty öz düşünjelerine göre düşündirip, özlerim hata düşýärler, şirke düşýärler, bilmeýän kişilerem azaşdyryp oda oklaýarlar. Allah Taala bu doganlarymyza hidayet etsin, öz ýalňyş düşünjelerinden tawba edip sahabalaryň, selef-i salihiniň ýoluna gelmek Allah Taala bu doganlarymyza da nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.